Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemmejäňize salam dostlar. Ýadyňyzda bolsa men geçen bölüm size sürprizim var diýipdim we görüşüňiz ýaly men Lewapdaky ofisimizde. Ve hemmejäňize Lewap ilinen ullukan mehirlice salamım var. Dostlar, çayıňyzy we kökäňizi ýanyňyza alyň. Sebäbi bu bölümde bit täzelikler var. Ve onda näme? Bölüme başlamakak, bölüme like koyup bizi agza bolun. Onda näme? Menem täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaýar. Celil Fit Metnazarow, Timur Olunyň sazanlaryna hemme zadım. Aydyma yumşajyk. Klip barada pikirimi aýtsam, profit. Berekella. Siz hem öz pikiriňizi kommentariýalarda belläp bilersiňiz. Ertesi senin bilen oyun oyun. Sen bilen ýaşap alemde, yumşaýan elini elime alemde. Süýgüden oli gözleri bakanda. Jahan Bagşydan täze klip, sessiz ağlayan. Aslında mini film diýsem boljak. Jeytnur, Jahan Bagşy bilen gepleşik kaçan çykýar? Gatykän soraýarlar-da. Nesip olsun, nesip olsun. Mektep yılları yaptılar kurası. Yok, çağırıptın biledir. Öyle mi? Nereye kella? Şoň üçin kalkınca näme diýse algar edi. Uy, dina kalana. Bilýärmi? Näme diýse onu wagtynda. Alo. Häzir bardım daýda. Ha, bolly bardım häzir. Dost, men gitmeli bolum lan. Gece kalka bol dedim. Gayrat edim durmuşuma koşulma. Gözümde acı yaş, yüreğimde kalmagan. Yalnız özüm sessiz ağlayan. Endiki täzece klip Ceyhon Atajykow feat. Espeter meňdeşi görmedim. Aýdymam, klipam diýsen gowy. Sana meňdeş gyýdy bolsa, sana bolardyň meňdeş gyýdyň. Sana meňdeşi görmedim, kän görledin. Bar seni gowledy, bu ýere söýän şol sevgere. Yine bir täze klip Resullan. Bir gün bir ýyl däl. Şu aýdymam var, şu ta gelýänçem diňledim ve öýden studiýa gelýänçem. Ha, we diýsen haladym. Berekella. Eldar Ahmedov Legendaydym, Gunçaydymy kanalyna ýükläpdir. Aslında bu klibi Gallyň gitdiň aýdymlaryna täze klip ödürlediler. Gogo, senem gaty gallyň aya? Yo, biz şoýum kerdi. Ovada reklama gerek dele. Tanıyanlar sana seyretmenim. Yanlış yok seni düzeltmenim. Gallyň gitdim. Didar Nurberdiyev ya klipden bir bölük çıkarıptır ya da özü short video yükläpdir. Kati bro. Vay bu oldur ha? Ova. Menem halam. Kati bro. Men ýasyn normal. Kati bro. Inogda нелегально. Bro. Может быть всё нормально. Не беспокойся, всё. Inni gelýär halkaýdym taýmy Jeytnur'un ýagny senin gowran şajaňa ogul bebi Rem we geler sallana. Batır Muhammedov milli ehengde täze klip ödürledi. Ene men garip. Şu dutare çalanay hoptur ellanem. Alolum. Çalolum.
halkaydım Han Pehlivanov Lukman Gıydı'n qaşyna. Sağdığım ile sağdığımı unuttum. Ak yiptaylı Lukman Gıydı'n qaşyna. Sır tapmadım misli dilim yuttum. Ak yiptaylı Lukman Gıydı'n qaşyna. Inni gelýäs men Guganyň soragyna. Tak, inni soragyň jogabyny özüm aýdaýym. Şu wagt öň soragyň jogabyny şu wagt özüm hasapdap inni çykardym da jogaby 27 bolýan ekeni. Onum ilkinji bolup Gulya Khandurdy diýen agzamyzy bilipdir. Altyn sen bulwaralda paka dinjiňal. Sen men ala diýmesen ala diýenim. Assalamu alaikum, kemmäňizi hoş gördük. Şu video like koyma we bize podpisat etme ýatdan çykarmaň. Geçen safar berilen soragyň jogabyny Gulya Khandurdy diýen agzamyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başardy. Gulya bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni dostlar, ýene de täze soraw, logik sorawlar biz gowurýas, şeýle hem kartinkalar hasam gowurýas. Şoň üçin şu taýda bir kartinka bolajak. Şo kartinkada hemişe kiýaly soraw belgisiniň ýerine näme bolmaly? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, hemişe kiýaly men adymdan 100 manat. Onu näme? Hemmäňiz üstünlük, sag bolun. Inni gelýäs Empower şahajannaky hip-hop dünýäsine Avdiday we Aragon Jengeliň 4-nji seriýasy. Şeyde ballı otir, sanat kaşimen öňde otin, jungle daşly ýollara barýagyndım başymyn goýdum at, renkli daşy. Aragon free, Jengel Vavilon, Gepleşim flow, ol vaktu, gapçım, kripto, sana yapdum. Arnoş Murat Durdy, Fit, Gülale Gulmuradowa, Sayla diýseler. Şu aýdymlarym gatga tutdy. Ha? Sayla diýseler, diňesini saylar. Sevmediyseler, anana yaşamarım, zevk olmaktan. Ýene bir aýdym Avdidaýdan. Seýo, bu aýdymyň pripewini gatgaladym. Seýo näme diýmek tesirlerde bellä. Men kızamok bilýän çünki dünýälimit. Erkemediniň hany geleli cennete girey. Men garayan ýüregimiz bir perwon kirne. Men kızamok bilýän çünki Instagramdan gelen täzelik Eýrany türkmen rapçimiz Mobin ýaşdan täzelik. Bize kalmalı happy gel kalmalı happy yeme almalı happy bit salmalı happy gerek cash seni hıyalana gelek. Inni gelýäs iň gowaran şarjyklarymyzyň biri köneleri ýatlaşajagyna gelliş kürtäň aslynda. Bir nokada dikip gözlüň darasyn niçin gama batýan aýgy kürtäň aslynda. Bir nokada dikip gözlüň darasyn niçin gama batýan aýgy kürtäň aslynda. Gizleyip sen aýtman ýürek ağlysyn. Niçin gama batýan aýgy kürtäň aslynda. Ýene bir köneleri ýatlaly Mehri Hazinam. Seni sevdim beni sevdi barma. Sen hazinam sana tay tapılmaz. Gel canım al beni kalbime. Ya hazinam sana tay tapılmaz. Gel canım al beni kalbime ya. Bir de adamın. Inni gelýäs tesirleri okuma şarjymyzda. Dostlar bir zat aýdaýyn, birinji tesir ýazany şu ýerde bayrak beremizok. Sebäbi tesir ýazypdyr da soň üýtgödüpdir. Şoň üçin ikinji tesir ýazana bayramymyzy berýäs öňünden duýduraýyn. Yani birinji tesir ýazyp bir ýa-da smile goýan üçin belki şolar ýaly bir zat bolandyr. Benim şoň üçin birinji tesiri üýtgedene bayram beremizok. Şoň üçin ikinji tesiri berýär. Yani ýalňyş düşünmäňler. Bayrak kazanan dostumuz Nowruz ýaýlasy. İşiňizde hemişe üstünlük rowat bolsun. Köp sağ olun.
Indiki teşhirimiz gülüm. Salam meji tamanın nuri altın işinizi üstünlük. Şular ýaly gowy tesirleri gyzlardan eşitmek men has bagtlayt ya. Yine bir teşhirimiz Gurban Muradov, Polat Muhammed. Altın berekella hemme täzeli görüp yetişemiz. Şoň üçin sizin gepleşiňizi üýşüp görýär. Siz tügeleme. Köp sağ olun. Bizim asıl maksadımız şu da hemme täzelikleri üýşürüp size hödürlemek. Yine bir teşhirimiz Mawtum Guli. Meje tama respekt. Bizden hem meje tamanın ähli agzalarına respekt. Inni gelýän soňky teşhirimize Serdar Kurbanow. Tügeleme altın son kuwatlar gowalp barýan. İşiňizde üstünlük Moskwadan salam. Her sanyny sypdyrman görýän. Siz kanalymyza agza bolsaňyz, maňa gowy teşhirler ýazsaňyz, men hasam howaslanıp gowalp barmana has gowy synanşýan. Dostlar, bu bölümde üýtgeşiklik bolsun diýip Aşgabatdan Lewawa ýürüýte mehmançylyga geldim we Lewapdaky media tama ofisimizde bölümimizi alyp barýan. We siz hem maňa ýekeje laýkyňyzy gysgan wala däl. Bolmasa men gynanarym. Ýöne bilen hemmesi hiç. Siz esas özüňize gowja seredin. Indiki bölümde Aşgabatda görüşýänçek. Hoş, sağ olun. Нормально, ты готова? Ýöne men ýatdan aýtmaly da. Tamam. Düşündün? Dostlar, такой чёткий кида. Раз, два, три. Koyun böyle подписаться, ona näme täzeliklere başlaýar. Şo, kortky ýasna. Давай. Fet Mednazarov, Timur şon diýip bilen, Timur ordun taýdanly. Timur da bir gün näme şoňa? Bir gün bir ýyl däl. Bir gün bir ýyl däl. Bir ömür bile. Klapdyr. Dogrymy? Şo, täzeden ýükle. Täz. Daş. Çok. Bunun tüýjek ödületi, bunun klipi çykýan ýokmy belli däl. Ýöne şunun short videosu var, düşündüňmi indi? 1 minutlyk videosu var. Orçası o däl bolsa, näme diýen ol? Angliska gatna ýany ýokdy. Dälmi? Doğru. Şakajyk däl ýöne ol. Gele hakykati. Üç doğru. Yani şakajyk diýip ýany ýok. Ýöler sallana. Davay. Gulmuradowa sayla diýseler. Sayla diýseler. Diňe seni saylar. Ha, böyle seýob diýmedimi? Davay, çotki gir. Boýdym prepare. Sen atxaradı. Seýo diýmek, näme diýmek, kim bilýär komentarda ýazma. Instagramdan gelen täzelik. Gele, näme geljek hem? Allah. İşe howasym dörýär. Sypdyrman görýän. Çylygy bellim we bile çaltaýjak bolar. No. Çaltaýjak bolar. Spokojnie, raz.